İkinci bellemelde Müslüman doğanlar öýüňde şol arçany ýolkany bezemeklik öýüňde getirip Hristiýanlaryň hacı we kresti şonu goýmaklyk bilen deň zat. Düşünmeýänler gowy düşünsün. Çünki ikisem şolaryň dini simwollary, dinleriniň nişanlary, alamatlary. Hristiýanlara görä, batyl inançlaryna görä, yan karça demek ýolka İsa peýgamberiň doglan gününi alamatlandyrýar. Şoň doglanynyň nişany, alamaty, simwoli. Haç hem İsa peýgamberiň ýene doglaryň batyl inançyna görä, näme? İsa peýgamberiň ölenliginiň simwoli, alamaty, nişany. Tapawdy ýok. Ha öňe getirip ýolka bezäpsiň, ha krest koyup bezäpsiň, haç getiripsiň, tapawdy. İkisi deň zat. Nuqaw edip oýlan öňe getirip krest koýmaga razy bolup bilersiňmi? Belki razy bolardyn getirip ýolkaň ýerine haç bezelýän bolsa, da dünýäwi bayram diýip 70 ýyllap kelläňe salynan bolsa, onam getirip belki goýardyň. Ama onu goýmanlar da ýolka bezäpdirler. Şoň üçin ýolka öwrenşip dursun. Aslynda ikisem bir zat, ikisinden bezemeklik haram. İkisinden öňe goýmaklyk bolmaýar. Olaryň dini simwollar, diniň näme? Nişanlary we alamatlary.